Salam Türkmen portal websaytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Bugün Türkmenistanyň Nebitli we Gazy 2023 halkara forumy öz işine başlady. Bu forumy dürli daşary ýurt kampaniýalary, yerli we Türkmenistanda işleýän daşary ýurt we köpçülikden habar berişleri işleriniň wekilleri, ýurdumyzyň kärhanalary we telekeçiler gatnaşýarlar. Biz olsa Türkmen portal websaytymyzyň dörejilik topary bilen bu forumdan bir näçe söhbetli görnüşler taýýarlaýar. Siz Türkmen portaldan alyň. Bizden daşlaşma. This is my first time. Men Türkmenistan'a ilkinci gedek. Ve şu yere gelenime begenýärim. Aşgabat men diýsen hayran galyrdy. Onun arasda köçeleri, zaýlaryň binägäri taýdan ýetişdirilişi diýsen oğudun. Ve ýene de bir gedek gelmäge sawarlylyk bilen garaşýar. Elbetde bu halkara maslahatda dürli puwdaklaryndan işleýän kampaniýalar, hyzmatdaş kampaniýalardan, hünärmen guramalardan we Birleşen Milletler guramasyndan bir näçe mihmanlary bar. Hyzmatdaşyň bu usuly edilmeli işler barada lalaşmaga birek bilen tejip alışmaga mümkinçilik berýär. Maslahat şeýlekem topar bolup nädip işlemeligini we derul maksatlara ýetmegini kesitlemek we çözmek üçin ajaýyp mümkinçilikler berýän bir näçe umumy mejlisler we usuliýetleri öz içine alýar. Bu halk maslahatynyň guraýjylaryna şeýlekem Türkmenistanyň hormatly prezidentine sag bolsun hoşarlygy bildirýän. Men Türkmen Döwlet Kanserynyň halkara hyzmatdaşlyk we maýa goýum taslamalary bölüminiň baş hünärmeni Gülälet Güzbaşyeva. Ine şun ýurtymyzyň Sowda Sanagat Edarasynyň binasyna Türkmenistanyň Nebitli we Gazy 2023 adly halkara tergi maslahaty öz işine başlady. Bu halkara tergi maslahatynyň işine arkadaşly Ahman Ferdarymyz öz kutlawatyny egerdi. Kutlawatyny halkara maslahatyna gatnaşjylar uluşatlyk şowkun bilen uýsanç bilen kabul etdiler. Bugünkü halkara forumynyň çäklerine dünýäniň iri nebqap gurul kampaniýalar, energetika we değişik kampaniýalar gatnaşýarlar. Şeýlekim halkara tergitiniň işine gatnaşýarlar. Şonuň bilen birlikde bu halkara terginiň dowamyna ýurdumyzyň ýanyç energetika toplumynyň esasy düzüm birlikleri bolan Türkmen Döwlet Kanseryny, Türkmen Gazy Döwlet Kanseryny we beýleki nebqap orly edaralary öz alyp barýan işleri bilen bagly tergi diýwarlyklar bilen çykyş edýärler. Köp sağ olun Gülälet, işiňizde ulysynyklar arzu edýär. Sağ olun.